62-lenji jelese Fykh Müýesserden Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Dersimiz gelip ýetigli namazyň dogry ýa dogry däl zatlarynyň hakynda. Mekruhat namazy elhamdülillah töketdik. Indi bu jelesede dersimiz bir si mesailler bar, zahiren mekruh. Kerahiýeti bar. Ýöne haýgatynda kerahiýeti ýok. Bir si zatlar bar, göreňde daşyndan günä ýalak. Ýöne haýgatynda günä däl, irat ýok. Awalkysy näme? Bergerdandan çeşim beduni bergerdana ruý diýipdir. Ýüzüň bar ahim, kelläň beýle şey dolanmany gözüň dolanýar. Sen namazda dursuň, oglan agyndan gyýykçyk etýär, birden gözüň gyýygy bilen gözde aýarsyň. Ýa bir geçip barýar, gözüň gyýygy bilen gözde aýarsyň. Ýa şoňa meňzeş zatlar bolanda, kelläň beýle şeýle aýlamany, gözüň gyýygy bilen gözlemekligiň şunda irat ýok diýipdirler ýani. Elbetde o moşakas bir zat, sen namaz okaýanda şu tejde etjek ýeriňi gözläp durmaly ki. Aslynda şodan gözläp durmaly. Sünnetiň özi-de şo. Ýöne eger ehýanan gözüň beýle şeýle aýlanan bilen kelläň aýlamanjak, munda bir irat ýok diýipdirler. Ikinjiden, namazhanan der der ruburuý mushaf. Ýaňky Kuranyň öňünde namaz okamaklyk. Tamam sen öňünde Kuran dur, dogry şoňa garşy secde etýärsiň. Şoňa garşy ruku etýärsiň. Munda da bir irat ýok. Ýani şaý tamanda biri şu tebehhum kellesine gelse geramaly şu hyýal, şu oý, men Kurany secde edip duran ýalak, ýok o jürede töňünde poçdy du, töňünde diwar da du, töňünde sendeli de durýar, töňünde miz de durýar, durýan zat eken. Sen oňa sežde edip bataňa, sen Allah Taala sežde etýärsiň-de. Bu da Hudaý Taala näme? Bir öz bir maňa saňa ýaradan barahym bir zatlary. Kur'an ki Allah Taalanyň öz pak kelamy. Üçlenjen näme? Namaz kandan we poçta seri merden işlese ki sokan mı Bir adam teňinde oty gürrüň edip oty. Saňa garşy makanak, arkasynda saňa garşy beripdir. Ýüzi näme? Gybla garşy, ýa ýüzi ilerik, ýa ýüzi gaýrak. Saňa garşy makanak. Şu suratynda bir adam iki gürrüň edip oty, Şoň yzynda bar durup namaz okamaklyk, şunda bir irat ýok musulmanda. Hop. O näme şunu aýtjak bolýar döwede, geçen derslerde geçdi. Sen maňa hem şol bir adam dogry saňa garşy bakyp dursa, dogry şoňa garşy namaz okaýsaň, sen iň şoňa ýönelip duran ýalak-da. Hom şu taýdan şoňa habardar bolmaly. Bir adamlar bolýar, imam bolýar, bilýäňmi? Imam bolanda şo imam hop ikindi namazdan soňra, ertindi namazdan soň öwrüp oturmaly-da, sünnete mutabyk. Oturmaly. O aman öz dualaryny zatlaryny etýär. Şu oturan wagtynda, ýa her wagtda bir adam bir namaz okaýan adama garşy bakyp oturanda, şoňa diň öňünde bolsa dogry şoňa garşy bakmaly. Amma biraz saglyn bakmaly, biraz solyn bakmaly. Ýogam näme? Dogry şoňa eňilip duran ýalak bolýar, bu beter bir biderek zat bolýar ýani. Sagy ýa sola dolanmaly. Dördünji namazhana derruburi çyrak ýa çel çyrak diýipdir. Namaz okaýarsyň, seň öňünde Aletdin ýanypdy, ýa bargy peş ýanypdy, ýa gäri peş ýanypdy. Onam şu hyýal kelläňe gelse gelamylla, gadym ateşperestler barmyşdyk. Şolaň hyýalak men de şuňa secde edip duran ýalak. Ýok, o zöwrüň ýok. Ol ateşperestler ady ullar, ody ullarlamışdyk. Ýyly onkaý söndürmerlemişdik. Oňa bir azamat, bir has muhabbet, o bir oňa ýok-ýok zatlar bar ahim gaýyl bolarlamışdyk. Biziň ýanymyzda peş tane, Hudaý tam ol mahlugy, bilýäň? Hiç oňa bir öze bir zat gaýyl däl. Şu taýdan seň öňüňde Eletdin dursun, samawar dursun, peş dursun, bargy peş dursun, ýa-da ot dursun, sen düze gidip dursun, odun ýakyp dursun. Sen de bärde namaz okajak. Şo dogry namaz Kuran ýaňky oduň öňünde durup-da namaz okaýan bilen şunda-da bir hiç bir irat ýok ýani. Bäşinji tekrar ýek sure der do rekat ez namazaý nefl. Indi wada dikkat et. Awal biz aýtdyk-da dersimize geçdi. Ki farz namazda iki surany bile okymaly bilip durup. Sen wagty Elem tere keyf hem bilýäň. Lile Kureýşi bilýäň. Hop sen ştada her rekatda bir zat goş diýipdirler farz namazda. O tada bilip durup şeýtmeklik näme diýdi? Kerahiýeti bar diýdi. Emma şu kerahiýet nirdedi? Şu nafl, farz namazda şu. Nefil namazda, sünnet namazlarda sen öwürläp okaýanyň irady ýok. Sünnet namazda saňa ygtyýaryň bar. Nirden okajak bolsaň, näme okajak bolsaň okybermeli. Elbetde şuny adat edinenden çürim, onda da gawy ki şony näme? Hemişe şeýle tertip bilen okyp gaýtmaklyk. Kime bada näme farzyňda? Ýalňyşmar ýalak ýani. Fakat bu bir ýani bir tertibi ki bar ahy men fakat bir Hudaý nekede hata gitmekden üçin özümden aýtdym ýani. Ýogsam aslynda şeýle ýani. Nefilde saňa maňa ha ejada bar. Sünnetde maňa saňa ejada bar. Kuranyň niresini okajak bolsaň, öwrelap okajak bolanyň bilen, bir surany tekrar edeniň bilen, dört rekatda da bir bir däne surany tekrar edeniň bilen, nefil namazlarda, sünnet namazlarda bularda irat ýok ýani. Hop. Antlanjy näme? Pak kerdeni pişani hiç az hak. Ýa ezelefo hara haşak bäde faragşadan namaz. Namaz okyp dursuň. On namaz okyp durkan sen bir samanyň üstünde, bir zadyň üstünde bir düzde martaçylykda okyp dursuň da. Hom awunjak döwünje tertek zat bar sen maňlaýyňa ýabyşýar. Şol namaz okyp dukaň eger namazyňa ezýet bermeýän bolsa käwagtda bolýar-da birden-de bir däne tikenjik çümäpdir. Sen bimaza edip dur namazyň içinde. Ýa haýsy bir gaty zat seň barahym maňlaýyňa barahym ýabşapdyr. Bimaza edip dur sen namazyňa ezýet berjek. Şonda bir hereket bilen şeýle aýyrmaklyk ejaza bar. Emma namazyň içinde sen o ýan bu ýan maňlaýyňa bir zadyň ýabyşanda, wagty sen namazyňa ezýet berjek ýa dämi? Şo goý şo dursun dursun. Eý sen şo bir patyşaň öňünde dursuň. Şu wagt dünýäň patyşasynyň öňünde, şäherdaryň öňünde nagadar muaddep durulýar. Ol zat ki ýedi gat asman, ýedi gat ýeri görünmeýän sudun bilen şol gudratda Allah Taala hakynda öňünde biz dus. Şo taýda-da biz-de biduni zeruret Beýle şeýle hereket edip-de barahym, namazymyz barahym biderek etmeli däl ýaly. Ýöne diýipdir, soram diýipdir da-da, Pakkadan pişany hiç dermiýan namaz, ýaňky aýdan gürrüňim, namazyň içinde eger ehýanan maňlaýyňa ýapyşan zat, haýsy bir bolan zat saňa höwür zerer berse, şonda şony aýramana näme, ejaza bar. Siňek bar, ýene bir zat bar, sen goýanak. Siňek-de başga ýer tapanak. Sen şu 180 sant bolsaň-da burnuň üstüne gonýar, başga ýer tapmaýan ýaly ola. Onsoň namaz okydanak. Şon ýalak ýerde mejbur kawsaň kawam bol. Ýoham şoňa-da zat diýmeli, goý özi gonar, geçer gider ýani. Şeýtmeklik gawy ýani. Ýedilensi, koşte namaz ýa akrap. Eger sen sen azar bimdar, sen namaz okyp dursuň, birden namaz okym bir ýylan otagyň içinde görünýär. Ýa içýan görünýär, ýa akrap görünýär, ýa bir zerer berjek zat bar. Sen şu wagt şuny gurup almasaň, oglana barsa baramaly. Şu wagt şuny gurup almasaň, ine deşigine girjek, öwlasa altda boljak ýa muny. Şo suratynda namaza dukaň, alakyna bir taý köwüş bilen ýapýarsyň, taýak alakyny ýapýarsyň, soňam ýamaşan öňje gep ýamaşan näme edýärsiň? Namaz yzyny yza tutýarsyň. Hama alham okyp dursuň, birden gözüň düşdi näme? Bir däne ýylana. Alakanam köwüş bilen taýak bilen gürhüledip urýarsyň, öldürdiňmi? Gel akanam dur akamjykda, kulhuwallany başlap, Gidibermeli işleň bir irady ýok ýani namazda. Şony ýakla ejaza berlipdir ýani. Tekkilensi näme? Afşandan jameş. Belaýki der ruku ýa sejde be bedeneş neçesbet diýipdir. We de öň mekruhatdan tanady. Namazyň bara hem sen ruku gidende, sejdä gidende garaşan gum etmejek bolup haýyr heläk bolup durmaly däl. Sen Allah Taala öňünde ruku etip dursuň, sejde etip dursuň, Hudaý ki jan beripdir saňa. Hemme zady berip duran şo, sen şoň öňünde muäddep bolup durmaly-da. Şo dogry sen namazyňy haýyr-heläk bolup durmaly-da, gum degmesin, bir zat etmesin diýip. Allah üçin jan bermeli, sen köne gum, gum degen men näme boljak? Emma bir herekete ijaza beripdirler. Ne yaparym? Sen hem şo biziň jurbalymyzda bolýar-da. Ki hamma sen seždä gitjek bolýaň, buduň zadyňy gir etýä. O zaman şu iki eliň bilen şeýle jurbany şeýle çek hakanam, Seždä garşy gitýärsiň, bilýäňmi? Şonda bir irat ýok. Ýani şo ol hereket namazyňda labasyňy çekmeklik näme peýda? Namaza peýdasy bar. Ýok hem sen bar yzyndan nasylyp dur, dyzyndan nasylyp dur. Bir keýfi ýok-da, bilýäňmi, mazaňa diýe. Seždä gitjek bolaňda ýa haýsy bir hereket iki seň labasyňda saňa peýda berjek bolsa, şo suratynda näme? Şoňa ijaza bar, şo suratynda şony malahym öz jaýyna getirmeklik. Elbetde dykgat et öze, biziň o türkmenlerimizde şeý diýýär, Allahu ekber diýe, Geýimi alakan şeýdip dogrulaýar iki eli bilen, ýa kepjeni. Şo namazy bozýar diýýär. Şoňa habardar bolmaly. Şu otagda sen iki eliň bilen iş etmeli. Namazda bir işi iki el bilen edilýän bolsa şony etseň, welew ki sen şony ökdeçilik edip bir eliň bilen etseň-de namazyň pozulýar diýýär. O zaman şo Allahu ekber diýeňde adat bermeli. Kepjeniň şeýle, geýim şeýle irilip-de, Bir-biriniň üstüne goýup-da eliňi baglamaly däl. Sadaja Allahu Ekber diýdiň, kepjen her ýerde dursun, içmek her ýerde dursun, geýimiň her ýerde dursun, iki eliň baglakanda şu zada durmaklyk gerek. Dokuzynjy näme? Sejde kerden berfer şekilden tesawir ziruhiýet. Sen hem halyň sen namaz okyp durduň, halyňda namazda barmyşdyk. Ýöne barahym şu zada näme bar? Bir sugunyň aňrybarynyň ekizi bar. Tawusyň ekizi bar, bir zadyň ekizi bar. Dogry şoňa sejde etmeseň irady ýok ýani. Şon ol ekizler iki sylag edilmeýär, hormat edilmeýär, halyda halsa depe denk kesmeýär, olarda günä ýok. Halyň namazy-da bar, ýöne näme etýärsiň? Soň onda namaz okaýarsyň, ýöne şoň gapysynda ekiz bar. Dogry, ekize sežde etmeýäň, gapdan sežde etýärsiň. Şunda-da bir irat ýok, ýani. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah, ha, bu taýda bir çyzyk galypdyr. Gysdyrgyly duran gylyjyň öňüne namaz okamalyň irady ýok diýipdir. Inşallah indiki jeleseden beýläk namazy başlajak indi. Namazy näporym okymaly? Şol bara hem Allahu Ekber diýip başlaýarsyň, ta ki ahyrda salam bermeli, şoňa çenli namazy näporym okymaly, näporym durmaly? Şularyň hemmesi inşallah ediljek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.